taryhy gün hasaplanýar. Türkmen halkynyň medeni we syýasy ojagynyň özbaşdak hereketiň başlamagyny başlanmagynyň günüdir. Iki sany zat. Birinjiden, Eýran türkmenleriniň Eýran Türkmenistanynda ýa Eýranda türkmen sährasynda ilkinji bolup taryh türkmeniň taryhynda ilkinji bolup respublika yglan edilipdir. 24-nji ýylda. Şoňa şu gün 66 ýyl dolýar. Birinjiden maksadymyz şony belläp geçmek. Ikinjiden, Eýran türkmenleriniň medeni we syýasy ojagy diýen gurama özbaşdaklyk yglan edenine şu gün üç ýyl boldy. Ýigrimi dördünji ýylda respublika yglan edildi. Emma o wagtda şol respublikanyň material-maddy bazasy bolmany üçin hem-de daşary ýurtly imperialistleriň syýasatlary netijesinde şol jumhury, şol respublika uzak ömür sürüp bilmedi. Emma Eýran türkmenleriniň arasynda azat edijilik hereketi, azatlyk ugrundaky pikirler hemişelik dowam edip geldi. Ony şu döwrüň içindäki bolan wakalar subut edýär. Şondan soň pidalar berdiler, zyndanlarda ýatdylar, sürgünlere gitdiler. Emma hiç haçan şolar öz halkynyň azatlygy ugrundaky göreşini ýitirmediler. Hemişe oýlanyp geldiler şol barada, elinden gelen işleri. Soňky döwürlerde Eýranyň patyşa Rza şanyň ondan soň Muhammet Ryzanyň häkimiýetiniň gowşan döwürlerinde başga syýasy partiýalar öz halklaryny bähbidi. Şoň ugrunda olardanam pida bolanlary näştada suratlaryny görýäňiz. Şu dört sany gerçek ýigit namartlyk bilen öldürilen oglanlar. Hemmesem iň ýokary bilimli, türkmenleriň içinden ýokary Oglanlar näçe zähmet çekip, ýokary bilim aldylar, ýokary işde işleýänlerem bar içinde. Emma şuny wyždansyzlyk bilen Humeýniniň režimi şulary gizlinlikde, namartlarça şulary atyp dany öldürdiler. Özlerinem taşlap gitdiler. Başga ýerden baryp dünä, başga bir adamlaryň üsti bilen pylan-pylan dünýäni jesetler, meýitler ýatyr diýip şeýdip, öz eden zatlaryny edip köçä taşlap, onsoňam bilmezlige urup-da başga adam. Şeýle wakalar Eýran türkmenleriniň içinde bolup geçdi we häzirem bolup geçýär. Şonuň üçin şu wagt dünýäniň köp ýerlerinde şu Eýran türkmenleri sergezdan. Az ýurt bar şonda şu Eýran türkmenlerinden ýok bolan. Germaniýamy, Şwesiýamy, Şweýsariýamy, Norwegiýamy. meseläni siziň dykgatyňyza hödürleýäris. Ýoldaşymyz Eminullah Güli türkmen halkynyň Eýran türkmen halkynyň taryhçysy we Eýranlar Eýrandaky ýaşaýan türkmenleriň geçmişi hakda kitap we iş geçiren ýoldaşlarymyzdyr. Her umytsyz tire döndi. On dokuzynjy asyryň ikinji ýarymy hem-de ýigriminji asyryň başlary bütin ezilen halklaryň azat ediş hereketleriniň örän möwç alyp barýan döwrüdir. Latyn Amerikadan Hytaýa, Afirgadan Irlende çenli bu uly göreş halklaryň milli azat ediş jümmüşinde uly yz galdyrypdyr. Edil şol döwürde kolonial döwletler, şol sanda iňlisler, Meşruta ynkylabyna goşulyşan adamy göz öňüne getirip, biziň häki gün bu uly hem-de dabaraly ýygnagymyzyň sebäbini bilip bolar. Ol beýik ynsan Osman ahundyr. Osman ahun öz döwrüniň uly düşünjeli adamy hökmünde öz ýakasyny tanatýar. Ol Buharanyň Gögülla şäherindäki medresäni tamamlap, Kümüşdepe, türkmen Kümüşdepede türkmen halkynyň çagalaryny terbiýelemek bilen maşgul bolýar. Onuň ýaşlyk döwri Eýran bilen ruslaryň syýasy-ykdysady aragatnaşy, kämahallar bolsa türkmenler bilen ruslaryň Hazar deňzinde çaknyşyklary bilen gabat gelýär. Ýoklugy, ok-ýaragyň kemçilik etýäni, aýry tarapdan bolsa, Astrabat hakymyň dürli-dürli hileler bilen bu agzalalygy artdyryp iliň arasynda pitne turuzýanydyr. Astrabat hökümeti käbir tire başlyklaryna halatdyr serpaý ýapyp, olar Osman ahunyň garşysyna durmagy isleýärdi. Osman ahun bolsa bu al hileleri çalt aňyp, öz tire-taýpasynyň wekilleri bolan serdarlary uly bir. Menem duşman azyp Sürüp gelse üstüme, men olara hergiz boýun egmenem. Türkana men, sedagat men, sada men, Nowker bolup, gulluk etmen ýada men. Pulparazlar dolar dökse üstüme, Watanymy sata bilmen zada men. Isleýäris parahatlyk illeri, Azat erkin saýramaga dilleri, Gorkonistler gysgaryşyp gelseler, Goýmaryn men ýykamaga gülleri. Islemenem şöhrat bilen ady men, Gahar-gazap getiriji bady men. Ýagdyraryn depesinden ody men. Zähmet çekýäris biz çagalar üçin, Ata-ene, garry babalar üçin. Olar gelip keýplerin çekmäge, Düzgünler gurmadyk agalar üçin. Okalan goşgy Eýran türkmen şahyry Galkandandy. Ýigriminji güni ikiyüzli taryhy wakaýa bilen çäklendi. Birinji 1924-nji ýylyň maý aýynyň ýigrimisinde Eýran türkmen sährasynda respublika yglan edilmegi, ikinji bolsa şu günde 1988-nji ýyl Eýran türkmen halkynyň medeni-syýasy guramasynyň özbaşdak yglan edilmegi boldy. Bu gezek Eýran türkmenleriň batyr gahrymanlary gahrymanlaryň hany Rza han adyndaky başky çyponkylygyň eri gelen ýere döküldi. Şu günde türkmen taýpalarynyň wekilleri ýygnaşyp, Rza hanyň beren ultimatumyna garşy türkmen halkynyň birinji gurultaýy Onçyra obasynda geçirip, Eýran türkmen sährasynda özbaşdak respublika yglan edip, Osman Ahuny prezidentlige saýlady. Bu gurultaý türkmen taýpalaryň agzalygy möçberde üstünlik gazandy. Rza han goşuny Hojanepes Akgalada güýçli garşylyk bilen duş geldi. Gökleň tiresiniň topragy gündogarda gara gary ýuwýar. Zerrabi Jellat günbatarda şol döwrüň iň soňky bolan güýçli ýaryklaryndan peýdalanyp, Salmak obasyny ot berip, ençeme türkmen türkmen ýigit merdan ýigitlerini, aýallaryny, çagalaryny okdan geçirýär. Şeýlelikde, göreşiň ýitileşmegi bilen birnäçe türkmen ýolbaşçylarynyň konserwatiw pozisiýasyny eýelemegi we onuň yzy bilen türkmen taýpalarynyň arasynda agzalygyň ösmegi we Göreşiň dowamynda Aşyk Türki Mahanegezi Aşyk onuň ogullary öz janyny halkynyň zorlugyna peda etdi. Eýran türkmen halkynyň zalymlaryň garşysyna öz ykbalyny öz eli bilen çözmek göreşi diňe bu gozgalaňa çäklenmän, eýsem her bir taryhy etapda özboluşly dowam edýär. Ryza hanyň ogly bolan Muhammet Ryza şanyň döwründe Eýran türkmenleriniň munuň öz ykbalyny öz eli bilen çözmekde düýpli we göni baglanyşyklydygyna ynanýar. we demokratik we ynkylaby häkimiýeti berkarar etmek üçin we türkmen halkynyň we beýleki sütem astynda ýaşaýan halklaryň özerkinlik we öz ykbalyny özi çözmek ugrunda göreşýän guramasydyr. Awtonomiýa hakda. Indi bolsa Eýran türkmen halkynyň medeni-syýasy ojagy Aşgabat bölümi şu güne degişli Eýran türkmen halkynyň medeni we syýasy ojagy. Eýran türkmen halkynyň medeni-syýasy guramasynyň döredilmeginiň üçünji ýyl dönümi mynasybetli guramanyň Türkmenistandaky komitetini hem onuň ähli agzalaryny tüýs ýürekden gutlaýar hem olara işlerinde üstünlikler arzuw edýär. Ojagyň Aşgabatdaky bölümi türkmen halkynyň azatlygy ugrunda göreşýän, türkmen halkynyň dilini, edebiýatyny, sungatyny hem medeniýetini ösdürmek ugrunda hereket edýän, türkmen halkynyň adyny ýokary götermegi özüne mukaddes borç bilýän ähli guramalary hem şahsyýetleri bütin türkmen halkynyň milli baýlygy hasaplaýar. Olaryň biri-birleri bilen hemmetaraplaýyn arkalaşmagyny agzybir. Strategik şygary, Sosial edalatçylyk Eýrana we özerkinlik we awtonomiýa türkmen halkynadyr. Indi bolsa. Türkmen halkynyň medeni we syýasy ojagynyň esasy maksady jemgyýetçiligi demokratiýa, azatlyk, adalatlyk we parahatçylyk esasynda gurmak we milli sütemi we ynsanyň ynsany ezmegini ýok etmekdir. Hormatly ýoldaşlar! Indi bolsa. Hormatly ýoldaşlar, dostlar, pikirdeşler! Öňi bilen rewolýusiýanyň şol ahmyrly, şol arzuwly rewolýusiýanyň gününi belleýäris. Ol toý mübärek bolsun! Şonuň 70 ýyllygyny Edilýän arzuwlaryň hasyl bolan ýyllarynda bellemek nesip etsin. Azarlaryň Döwletmämmet Azadynyň Magtymgulynyň Azadynyň garşysynda dur. Şol jany beýik adamyň, dana adamyň ömrüniň manysy bolan türkmen halkynyň mertebesi, türkmen halkynyň agzybirliginiň akyl ýeten tagallalarynyň amala aşmagy üçin, oň netije bermegi üçin. Künjeklerinde türkmenlerimiziň agzy bir bolup, ol arzyly pellä ýetmek hemmämize nesip etsin. Şol Wladimir Çüýkür şol bir çukur düýpli bir netijä gelmäýende-de soňra ygrarly bolmak meselesiniňem kämahallar kemterlik edýändigi üçin türkmen halky hemişe özüniň merdanalygy bilen, giň göwrümliligi bilen, mertligi bilen, lebzine halallygy bilen, beren sözüne ygrarlylygy bilen belli bolan halk. Ýöne soňky wagtlarda şol azda-kände bizde bir pes pes ýagdaýa düşdi. Ol diňe bir Eýrandaky türkmenler üçin ýa başga ýerde ykbalyny başga ýere atan türkmenler üçin Şu uly arzuwdan soň, ýaňky siziň aýdygyňyz ýaly, şu aradaky diňler alynsa. Seň garnyň dok, egniň bitin, Iýjegiň bar, ertir iýjegiňem bar, Sesiňi çykarman ýaşa diýýärler özi gaty ýokuş degýär. Maňa belki indi ömrüm gerek däldir ýöne azatlyk gerek. Eýran şol gidilmek pula berilýän bolsa men bar pulumy harç edip gidip gaýdyp gelerdim. Käýeseň ony oň ýüzüne käýemeli, oňa dogry durup aýtmaly. Näme üçin ýaz çykýar? Näme üçin garyp çykanokda ýaz çykýar? Näme üçin şu taýda oturan ählisi ýaşlar bir nas aşgaradan düşüp ýörmesinmi ýa-da. Tebigatyň öz buýrugy şeýlemi? Ähli ýerde göreşi ýaşlar alyp barýar. Wýetnamda-da ýaşlar göreşendir. Aljak ýagysy däl, olar gaty agyr ýagy, gaty agyr. Şoň üçinem bir igenine-de bolar, ýalňyşyňa-da bolar, ýöne şol her kim, her adam bir öz mümkinçiligine görä, öz çägine görä hereket edip bilse, şol şonuň özem azat däl. Her adam öz mümkinçiligine görä hereket etdirmek Iki taraplaýyn. Täşli habarlar ýetenok. Halky goldap bolanok. Hameýin döwründe men bir aýylganç zat eşitdim. Bir radioň habarçysy gelip birine pylan daýza diýýär. Gözüň aýdyň diýýär. Seň üçin bu edýän iki sany uly bize köp täze kanun kabul edilýär. Ummasyz täze kanun kabul edilýär. Ýöne meselem bizde işsizler kanun ýok. Işsiz bolup. Sen şuny aýtmak bir hili zerur salýan. Gürgen şäherinde eger aýdyp dursak, bir prosentden türkmen ýaşamaýar, parslar, beýleki halklar ýaşaýar. Gürgen şäheriniň öňki ady Astrabat, şol soň Gürgen diýip ady öwrülýär. Ol Rabiýa yzyndan näme üçin ýörite şul şäherde düzülmegi, näme üçin türkmen, türkmen, Eýran türkmenleriniň uly şu şäher. Sebäbi meň indi ýoldaşlarymam goşuldy. Biz dogrudanam şuny gaty uly buýsanç biz üçin uly bir neme, näme diýerler, bir kuwwat berýän neme bir ýygnak biz üçin-ä. Esasan biziň türkmen Aşgabatda Türkmenistanyň merkezinde geçip duran ýygnak. Eýranly türkmen ol gerçekler bilen şunuň ýaly bir zalda oturyp pikir alyşmagyň özi. Şu baýramçylygyňyzy biz öwrenmän aýtsak gaty begendik. Inden saklap bolmaýar ýa şonda-da çykyp gidýär ýa şoň ýaly türkmen halkam bir öz ornuny ýene-de tutar şo türki bir döwürki zamandaky öz ýeri ýaly. Ozal indi şu taýda gowy pikirler aýtdy ne bir Eýran türkmenleriň ýaşulusy şu Magtymguly barada. Magtymguly ol bir dogrudanam türkmen haýsy şu giň jahanyň haýsy çüňkünde-de türkmen bolan bolsa şoň şahyry, şoň ar-namysy, şoň ykbaly. Ozaňam duýup başladyk. Türkmenistan şu nirede oturan bolsa şo taýy şoň üçin Türkmenistan. Sebäbi taryh şeýle ykbal türkmenleň maňlaýyna göründi. Siz watandan bizi watandan daşarda siz. Şonda-da şuňa özüniň mertebäňizi berk tutuşyň ýörşüňiz. Ýagty şu şuň ýaly uly işi uly gürrüň edip ýörşüňiz belki siziň ildeşleriňiz häli şindi siziň eşidip duran köp aladaňyz aňyrda-da ýaňky siz üçin köp alkyşlar aýdýandyr gaýrat ediň. Ýöne bi siziň ine şu taýda-da şu bolup ýörşüňizi biz nähilem bolsa Türkmenistandaky halk Sebäbi biziň zerurşymyz, taryhdaky gepleýişligimiz ýitip barýar. Şuň ýaly aragatnaşyk ediberse belki tapyşyp başlar. Şuň ýaly hereketler nähili kömek bize gerek, bizden kömek gerek bolsa, ine biz hudožnikler, dogrymy aýtsa hudožnikleriň hemmesiniň adyndan diýibiljek ýaly köpüsi Aýdym-sazlary bar, aýtjak goşgulary bar. Soň ýene-de biziň myhmanlarymyzdan aýtjak gürrüňleri bolsa, gutlama gürrüňleri bolsa biz ýene-de wagtymyz köp, ýene üýşüp diňläp bilýäris. Bugün bir şolar bizde Magtymgulyň günleri bellenip geçilýär bütün respublikada. Bizde islendik Geçirilýän iş hökümet tarapyndan ýolbaşçylyk edilýär. Tä şu güne çenli. Indi arada bir aňry ýörütgen guramamyz bir açyk özbaşdak hereket etdi diýäýmeseň, mundan öň şeýle etdiler. Indi şoň bir yzyny, yzy diýen ýaly bir zat bar, ertir. Ertir demirgazy, demir ýoluň gaýrasynda, tunelden gaýrada, tuneliň aşagynda geçýän köçede. Mümkin. Ýöne bir ýaşulular diýipdir, irden azan okalaýmagyň mümkin diýlipdir-de. Eger owallara gelseňiz, muňa mümkinçiligiňiz bormyka? Ýa irräk gelmekçimi? Haçan gelseňiz bolar? ýykylsam diýýär. Şundan büdräp ýykylsam diýýär. Ýylgyrmagyň o nirä üçin alýaň aýt-da. Watan men etrabyň şonda ýaly.